Salam, Atavatan TV YouTube kanalının mehriban tomoşaçylary. Atavatan TV'de faýlanan habarlar. Habarmyň 2024-nji ýylyň 6-njy ýanwaryna kyfanyny. Türkmenistan aviakompaniyasy Milan, Kuala Lumpur, Jidda we Ho Chi Minh şäherlerine gatnawlar başlar. Türkmen Nevit bilen Dragon Oil ähdnama gol çekdiler. Birleşen Arap Emirlikleri Türkmenistanyň tebii gazyny Sewit ýurtlaryna iýermek taslamasyna gatnaşar. Türkmen hava ýollary bilen Fly Dubai ähdnama gol çekdiler ýaly habarlar size ýetirýär. Hormatly tomoşaçylarymyz, gelingini bolsa habarlarymyz bilen has giňişleýin tanyşyp olalyň. Türkmenistan aviakompaniyasy Milan, Kuala Lumpur, Jidda we Ho Chi Minh şäherlerine gatnawlar başlar. Türkmenistan aviakompaniyasy Milan, Kuala Lumpur, Jidda we Ho Chi Minh şäherlerine uçar gatnawlaryny ýola goýar. Muny Türkmenistan Airlines Nokot.tm sahypasynda täzelenen maglumatlar görkezýär. Häzirki wagtda Türkmenistanyň paýtagtyndan Jidda we Ho Chi Minh uçuşlaryna petekleriň online satuwy başlandy. Täze urlary boýunça ilkinji uçuşlar 2024-nji ýylyň fevral-mart aýlaryna meýilleşdirilýär. 5-nji ýanwardan başlap Türkmenistan aviakompaniýasynyň Aşgabat, Abu Dhabi, Aşgabat şäherine iýgiderli göni gatnawlar başlandygyny bellemek bolar. Şeýlelikde Türkmenistan aviakompaniyasy 2024-nji ýyly uçar gatnawlarynyň täze urlaryny açmak bilen özara gatnawlarynyň ýygylygyny artdyrýar. Türkmen Nevit bilen Dragon Oil ähdnama gol çekdiler. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Birleşen Arap Emirliklerini amala aşyran iş saparynyň ilkinji gününde Abu Dhabi şäherinden ýurdun ilk ykdysady we medeni fiýahatçylyk merkezi bolup duran Dubai şäherine bir neçe duşuklar geçirdi. Vatan habarlar gepleşiginde belenip geçilşýäli Türkmen halkynyň milli lideri Dubai şäherine Dragon Oil kompaniýasynyň direktorlar geňeşiniň başlygy Sayet Altayır bilen duşdy. Duşukda Birleşen Arap Emirliklerining iri energetika kompaniýasy bilen Türkmenistanyň arasyndaky hyzmatdaşlyk gatnaşyklary barada pikir alşyldy. Bu duşuk tamamlanandan soňra Türkmen Nevit döwlet konseri bilen Dragon Oil kompaniýasynyň arasynda özara düşünşmek hakyndaky ähdnama gol çekildi. Dragon Oil kompaniýasy Türkmenistanyň öz işini 2000-nji ýyldan beri önümini paýlaşmak baradaky ýalaşyň esasyny alyp barýar. Onun Türkmenistandaky işiniň esasy ury jeton we jygal we Nevit ýataklaryny özleşdirmek arkaly Hazar deňizindäki çeleken şertnamalaryň çägini uglevodorod gaz almakdyr. Kompaniýa taslama 8 milliard dollardan gowrak maýa goýdy. Ýokary iş görkezjileriniň we üstünlikli hyzmatdaşlygyň netijesinde Türkmen Nevit döwlet konseri bilen Dragon Oil kompaniýasynyň arasynda önümi paýlaşmak baradaky ýalaşygy 2035-nji ýylyň 1-nji maýyna çen uzatmak barada şertnama gol çekildi. Golaýda Dragon Oil kompaniýasynyň Aşgabatda täze idara binasy açylypdy. Birleşen Arap Emirlikleri Türkmenistanyň tebii gazyny Sewit ýurtlaryna iýermek taslamasyna gatnaşar. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Birleşen Arap Emirliklerini amala aşyran iş saparynyň 2-nji gününde Dubai şäherine bir neçe resmi namlara gol çekmek davrasy geçirildi. Vatan habarlar gepleşiginde belenip geçilşýäli Türkmen halkynyň milli lideriniň bu saparynyň çäklerine Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirliklerining arasynda iki ýurdun bir neçe möhüm iki taraplaryň resmi namalary gol çekildi. Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirliklerining arasynda özara düşünşmek hakyndaky ähdnama gol çekildi. Bu özara düşünşmek hakyndaky ähdnamanyň maksady taraplaryň galkynyş gaz käniniň 3-nji tapgyryň özleşdirmek üçin strategik hyzmatdaşlary çekmek meýlinde hemde olaryň tebii gazy Sewitiniň ýurtlaryna we beýleki döwletlere iýermek üçin gaz geçirjileri, infrastrukturany gurmaga degişli energetika taslamalaryny durmuşa geçirmäge gatnaşmak mümkinçiliginden ibaratdyr. Gol çekilen resmi nama Türkmen Gaz Döwlet Konseri bilen Abu Dhabi Milli Nevit kompaniýasynyň arasynda özara düşünşmek hakyndaky ähdnama. Şu özara düşünşmek hakyndaky ähdnamanyň maksady taraplaryň galkynyş gaz käniniň 3-nji tapgyryny özleşdirmek üçin strategik hyzmatdaşlyklar çekmek meýlinde we olaryň tebii gazy Sewitiň ýurtlaryna we beýleki döwletlere iýermek üçin gaz geçirji, infrastrukturany gurmaga degişli energetika taslamalaryny durmuşa geçirmäge gatnaşmak mümkinçiliginden ibaratdyr. Türkmen hava ýollary bilen Fly Dubai ähdnama gol çekdiler. Türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow Birleşen Arap Emirliklerini amala aşyran iş saparynyň 2-nji gününde Dubai şäherine bir neçe duşuklar geçirdi. Vatan habarlar gepleşiginde belenip geçilşýäli Türkmen halkynyň milli lideri Fly Dubai kompaniýasynyň täjirçilik direktory Hamat Obaydalla bilen duşugy boldy.
Dubay'ın aviasiya korporatsiyasının tejirçilik direktori Hamad Abaydullah Birleşen Arap Emirliklerinin kampaniyalarının Türkmenistan bilen hyzmatdaşlygy uly gyzyklanma bildirýändigini bellädi. Şeýle hem duşuň başynda iki ýurdun arasynda howa gatnawlarynyň sanynyň artdyrylmagy babatda teklipler beýan edildi. 2010-njy ýylda Türkmenistan merkezi Aziýada Birleşen Arap Emirlikleri bilen ýygydarly howa gatnawlaryny ýola goýan ýurtlaryň ikincisi boldy. İki ýurdun arasyndaky aviasiýa ulgamyndaky hyzmatdaşlygyň çäklerini Aşgabat, Dubay, Aşgabat gatnawlary amala aşyrylýar. Şu gün bolsa Abu Dhabi gatnawlary ýola goýuldy. Bu hem iki ýurdun arasyndaky feowda ykdysady gatnaşyklaryň işçilendirmegine hem ýardam eder. Duşuk tamamlanandan soňra Türkmen halkynyň milli lideriniň gatnaşmagyna Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň ýanyndaky Ulaq we Kommunikasiýalar agentliginiň, Türkmen Howa ýolları agentliginiň hemde Dubaýyň aviasiya korporatsiýasynyň arasynda öwere düşürişmek hakyna ähtnama gol çekmek dawarasy boldy. Ähtnama laýyklykda taraplar Fly Dubai ygtyýarnama merkezinde uçurmalar üçin okuw hyzmatlaryny bermek mümkinçiligini garamakçy. Okuw Boeing 737 kysymly uçarda geçirilir. Türkmen Howa ýolları agentligi Boeing 737 kysymly uçarlar üçin uçurmalary taýýarlamak boýunça degişli taraplar bilen uzak möhletli işleşmek isleýär. Fly Dubai ýakyn günlerde iň ulu aviakompaniýalaryň biridir. Kompaniýanyň ýokary derejeli uçurmanlary ýetişdirmekde hem baý tejribesi bar. Munyň üçin onuň bünyady döwrübap okuw merkezleri bilen üçin edilendir. Öwere düşüşmek hakyna ähtnama gol çekmegi Türkmenistan bilen Birleşen Arap Emirlikleriniň arasynda raýat aviasiýasy puwdagyna hyzmatdaşlyk ösdürmek möhüm ädimdir. Mehriban tamaşaçylarymyz, saýlanan habarlarda size ýetirmek isleýän habarlarymyz şulardan ibaret. Habarlarymyz bilen hap giňişlerini tanışmak isleseňiz, Atawatan Türkmenistan halkara jurnalynyň atawatantürkmenistan.com saýtyndan okap bilersiňiz. Gepleşiklerimiň indiki sanyna görüşýärçek. Hoş, sag bolun.